Türkmenistan 2026 ýylda ykdysadiyeti 41 milliard manatdan gowrak ferişde goýberer. Türkmenistan'ın prezidenti ministrler kabinetinin giňişleýin mejlisinde 2026 ýyl üçin ykdysady ösüş maksatnamasyny resmi taýdan tasdiklady. Maýa goýumlaryň umumy möçleri ähli çeşmeleriň hasabyna 41 milliard 200 milyon manat boldy. Bu ferişde esasyny 5300 san täze iş orny döretmek meýilleşdirilýär. Jemi içerki önüm ösüşiniň maksatnamalaryny görkezijisi 6,13 göterim bolmaly. Husus puwdagyň paýy bolsa ýylyň ahyryna çenli 72,19 göterme ýetirilmeli. Şeýle hem ýaşaýyş jaý meselesine aýratyn üns berilip, banklara ýeňillikli şertlerde garzylar bermek dowam etdirler. Bu çäreler ýurduň ykdysady ösüşini ösdürmäge, iş orunlaryny köpeltmäge, hususy puwdagy höwetlendirmäge gönükdirildi. Şeýle täzelikler bilen ýene-de içkin tanışmak dileýäňizmi? Onu Türkmen portal bilen galyp, ol siziň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir.